134-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sorag-jogap bölümimizde awwalky sorag gyz oglanlaň, ýaş gyz oglanlaň, ýedi ýaşan, sekiz ýaşan, dokuz ýaşan, hi balyga bolugsyz. Ýöne göze geligli. Türkmen bir zat bolsa göze gelipdir diýýär-de. Kitapda oňa näme diýýär? Muştahat diýilýär. Ýöne höwes edilýär. Balyga bolugsyz. Ýöne erki adamy özüne ünsüni çekýän gyz oglanla. Otam şu biziň kiçijik gyz oglanlamyza hop heniz bir balyga bolanak. Balyga bolmaz ýerden şolary namähremle bilen salamlaşmaklykdan gaýtarmalymy ýa ýok balyga bolýança ejaza bermelimi? Sorag şoň üstüne. Dykgat ediň öze şerigat boýunça Terbiýete gezek galsa, nagat zatlar bar, farz bolmazyndan öwünçä buýrugy bar. Nämeden üçin? Şon terbiýet bolmaly. Şon öwrenmeli. Şon tälim almaly. Inälekem şu wagt namaz erki adama haçan buýruk bolýar? Balyga bolanda. Gyz haçan buýruk bolýar? Gyza namaz balyga bolanda. Haçan balyga bolýar erki adam? Şoň erkekligi belli bolsa. Erkekligi belli bolsa. Erkekligi diýeni hur gyzlary görse, şol barakyň gije dişinde suwa çümeli bolsa. Şonda şoň balygalygy belli bolýar. Ýagny on dört ýaş, on bäş ýaş şo medenede balyga bolýar. Onda näme şerigat ýedi ýaşanda namaz okymaly diýipdir şoňa. Gyz oglanlarymyzda şeýle. Gyz oglanlarymyz haçan balyga bolýar? Aýbaş görnende. Aýbaş görünmese-de şerigat buýrupdyr ýedi ýaşanda namaz okymaly. Näme diýip, şoň keşşi oglanla ak kagyz, ösüp barýan bag, ösüp barýan bag gyşarmaka daňmaly. Bag ekip görendirsiňiz, şeýle dälmi? Şeýle çybyk ýaljak bolup dur, ohm sagyndan, solundan, öňünden, ardyndan ýel ösýär. Oradan şeýle bir gapdala gyşaryp barýar ohm şo. Onsoň şoň gapdalyna bir dikýärler, şoňa daňýarlar, dim-dik şeýleje göňe gelip-de gaýym durandan soram dige durýar gaýym. Oglan-uşagymyza şerigat ýedi ýaşanda namaz okymaklyga erkege, zenana, gyz-oglana buýrupdyr näme diýip, şo gyşarmaka şyň pikirini etmeliden. Göt dikme näme bilýäň göt dikmäni? Göt dikmäň agajynyň özi gyşaryp dur şo. Näçe agaç şoja gyşardapdyrlar? Hä, şony ölka gyşartýarlar. Guryka bagy gyşart, agajy gyşartyp boljakmy näme? Öl kagurytýarlar, daňýarlar goýýarlar, şol dim-dik duran agajy şeýle gyşartýarlar goýýarlar, hemişe şo gyşlygy nämen razy bolýar, şol durýar şo. Soňam diňe dogrulap bolmaýar ony. Ene şo suratda musulman doganlam, şerigat boýunça-da biz öz oglan-uşagymyň terbiýesini şu oglanlykdan başlamaly. Kiçejik gyz oglanlarymyza şu wagtdan, näçe ýaşda men gören gören zadym ýok kitapda ki näçe ýaşda şu zatlary bir tabşyrmaly. Namazyň hakynda pygamberimiň aýdany bar. Emma şu mährem namährem haýt erki adam gelýändir, erki adam öňüne çykma, erki adama salam berme. Şu forum oglan uşaga terbiýet bermeklik näçe ýaşyndan men gören ýerim ýok, ýöne ýedi ýaş bir medennemka diýen özüm. Ýedi ýaşda buýrugy bolýar, şerigatyň bir buýrugy. Mährem namährem-de bir buýrugy. Oglan-uşagymyz şu wagt ýedi ýaşandan ta balyga bolýança namaz okymasa ýarym bir ýaly günäsi ýok şolara. Emma ene-ata günäkärçiligi bar. Şu ene-ataga buýruk şoňa okytmaklyk. Olar heniz balyga bolanak. Emma eger şol okymasa şol oglanyň özi-de gyşarjak, ene-atasy-da günäkär bolýar. Ony şu taýdan gördä biz şi oglanjyklarymyza moştahat göze gelip barýan gyzlarymyz bar dany şu ýedi ýaşdan beýläk sekiz ýaşdan beýläk göze gelip başlaýar. Ony şolara şu wagtdan tabşyrmaly. Mährem namähremi şu wagtdan tabşyrmaly. Görseň barýaň aýyp edip bereli-de bar. Aý näme bu salam da näme salam salam ne ýokuş görýärsiňiz. Salama jogap bermedik kafir diýipdirle, palan diýipdirle. Salam bermeli ýer 20 ýerde bar. 20 ýerde dagy sen ulakan bol, hajy bol, her kim bol. 20 ýerde-de salama asyl jogap, asyl salam bermeli-le. Bura salam berse-de salama jogap bermek seň boýnuňa de. Oň şol muratda şu oglanjyklarymyza, şu gül ýaljak gyzlarymyza we hatda oglanlarymyza, erkek oglanlarymyza-da şu wagtdan biz mährem, namährem öwretmeli. Fakat gyzlarymyzda-da, oglumyzda. Indi ýedi ýaşap ugrady däm, haýt ogul, heleýleň üstüne barma, heleýleň üstüne girme. Namähremiň öňünden çykma. Falan etme. Şolar şu wagtdan teşwik edip, tergip edip, höweslendirip, tabşyryp durmaly. Serejuý şaýat gerekden be bil, şo porşot ne şaýat göreşden be fil diýýär-de. Pamyk suwaryp gören bolsaň, men pamyk ekip gören adam. Pamyk suwaryp gören bolsam pel-pel na. Oňam şo pel suwaryp durkan dolup barýar, dolup barýar. Ozam şoň birden-de bir gapda deşilaýýar-ha. Bir pil depakynam güp bilen oklaýaň, pat-da durýar. Emma şo bir deşiň öňüne geçmediňmi, digi açyldy-da, soram özüň-de gyşaryp ýataga sen suwuň öňünde. Digi geçip bolmaýar. Seni alyp gitjek o suw. Lap dolup duran pel suw-da. Soram şöş-şeýle açýar goýýar öz öňüni. Näme diýip, şony awwal başdan şoň pikirini edinmelmişdik. Biz-de terbiýetimizde şu ýymryk ýalak oglanlykdan şu zatdan oglangy şoň manahym ýüregine oklamaly, oýuna oklamaly, pikirini oklamaly. Ine helekeý miýaň sil geldi. Sil gelende niräni bagladylar ol? Akgalaň öwüni bagladylar. Bu tada bilmeýän awluk ýylgyň maýyň gaýratyny bagladylar. Näme diýip? Şol şotadan çykýan ýer dagy. Şony saklap bolmady, dige saklap bolmady. Baryp nireden niräk urdy. Şeýdemi? Şo aňyrdan gelýän günäkärçiligiň, fesada çekýän zatlaryň ýene bir zatlaryň şo awwaldan öňüne geçilmese, soňram digeň öňüne geçip bolmaýar ki, gynansa şo türkmen il nagadar biziň adamyna fesat ýaýrady, nagadar fähşa munkaratlar käneligdi, Ki nauzbillah şu gün bela nesip Hudaý saklasyn nagadarha zenanyla ba öz adamsy bola bola başga erkekle bilen we nagadarha erkekle ba öz zenanysy bola bola başga heleýle bilen şu zorny teleke teleke rabat edeler hakky görnüp dur eşitdi dämi eşitýäňmi eşidenakmy men müňkür bolamaýyn he eşitýäňiz dämi o şu zatlar nirden tapyldy ýüregiň dogry bolsun aý ganymat bolsa bolar dogandyr sahym ýene bir zat dahym diýip şu belany biz öz başymyza getirdik. Bir toý tutýas diýip arak paýladyk, bir toý tutýas diýip tirýek paýladyk. Şu wagt iň hemme jawan oglan motap bolupdyr. Nirden motap bolupdyr? Özümiz etdik. Özümiz etdik. Namysymyzy kim aldy? Taýakladylarmy bizi? Ýok, özümiz etdik. Bir toý, bir zat toý tutjak diýip namysyna oýun çykardyk. Ha, onda şu taýdan görä-de şi şuňa şu wagtdan gaýym bolmaly. Ahun aga milletiň bolup ýörşi millet bilen näme işiň bar sen? Sen millet bilen bile bile bir göre girjekmi sen? Sen oglangyşyň terbiýesini, şoň hoşbagtysy, şoň abraýy hem dünýe hoşluk hem ahyret hoşlugy nämede? Yslamy terbiýetde. Halk her näme diýsin. Biz halk bilen ýaşamyzak ki biz. Halkyň biziň zendigimizde näme nakşy bar, näme oýy, näme bar ahym bir eden etmişi bar. Biz özümiz özümize gaýym bolmaly. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar diýýär Allah Taala. Aleýkum enfusekum özüňize gaýym duruň. La ýedurrukum size zerer bermer. Men dalle izehtedeýtum sen hedaýatda bol, sen şerigata görä bol. Ol iki gumrah bolupdyr. Halka görä bolmaly diýipýär. Halykyň mukabylynda ile görä bolmaly diýipýär. Diniň mukabylynda şol adam gumrah bolugly. Ol gumrahyýa gitse gitsin. La ýedurrukum men dalle izehtedeýtum, sen hedaýatda bol, oň gümrahyty saňa zerer bermer diýýär Hudaý Tagala. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym, şu zatlara şu wagtdan gaýym durmaly. Irad almaly däl bu zatlardan, şerigatyň buýrugy. Şu wagtdan biz olaň şoňa habardar bolmaly. Arabyň şahyry näme diýýär? Nazratun feselamun fekelamun femowidun felika diýýär. Fesat nirden başlaýar? Nazratun bir gözleýär döwünçe. Gözläp, ünsi çekýär, Fesselamun, salam bermäň aladasy bar. Soram Fekelamun, kepleşmäň aladasy bar. Soram Femowiden, garar goýmaň aladasy bar. Soram Felika, soň mylagatyň aladasy bar. Aladasy bar. Soranda ol nauzubilla we rahim fesada garşy çekilýär. Şeýle dälmi? Onuň şu taýdan şu zatlary ençem koronawada nägadar habardar boldy. Habardar, salamlaşmany üýtgedip, he? Tepleri üýtgedip. Hemme zat nägadar üýtgetdiler. Näme bar? Bu göze görmeýän zat bar. Göze görmeýän Allah Jelle Jelaluhu şondan-da gorkmaly ýaly. Biz görmesek görmäýli. La tudrikul absar, gözler Allah Jelle Jelaluhu görüp bilmeýär. We huwe yudrikul absar, emma şu Allah hemme gözleri görýär. Göz-ä dursun, ya'lemu haýinetel a'ýun, gözüň hyýanatyny-da men görýän diýýär Hudaý Tagala. We huwe alimun bizatis sudur, ýürekde näme bar, näme pikir bar, näme üçin gürrüň berip dur, näme niýet bar, näme üçin sadaka berýär, hemmesini Allah meň habarym bar diýipdir. Ozal şo taýdan yslamy terbiýet bermeklikde oglanjyklarymyzy gişejiklikden marahym gaýym bolmaly. Özbek özüne bek, her kim özüne, öz musulmançylygyna, öz eşel maşgalasyna gaýym bolmaly. Gulak asan gulak asar, gulak asmadyk gulak asmar. Şoň berekedi hem dünýäm hem ahyret inşallah abat bolar inşallah. Ýene bir sorag hammamda baniýada diýýär-da. Türkmenistançy doganlarym baniýa diýýär. Dähret almaklyk nähorun diýipdir. Hammamda dähret kylmaklygyň aýby ýok. Ýöne dähretiň üç däne dogasy bar, şony hammamda etmelilerden. Dehretiň sünnete mutabyk işleýän dogasy bar. Başlamakam Bismillahirrahmanirrahim diýýäň, ýa Bismillah welhamdülillah diýýäň. Ýogsa-da ikisini-de aýtýarsyň. Ha. Ýogsam ortada Allahumma gfirli zenbi we wessi'li fi dari we barik li fi rizki. Dehretiň ortasyndaky doga. Ahyrda Eşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerike leh we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýersiň. Yzynda ýene bir tirkeşip bir doga bar, iňki ýeňiljek işi dany. Şu üç däne dogany hammamda dehret kylmak bolsaň okymaly näden? Dehretiň kamyl bolýar. Egiňde egin-baş bolsun, şortuň bolsun ýa bolmasyn parh etmeýär. Dehretiň kamyl bolýar. Şondan soňram sen çykyp bararsyň dehret namazyny okybermeli. Ondan ýeňilrägi-de bar elbetde. Sogabyň az bolýar, fakat suwa düşýärsiň. Gusl saňa wajyp bolan bolsa agzyňy çaýkaman, burnuňy çaýkaman suwa düşýärsiň, şo saňa dehret-de bolup düşýär elbetde. Ýöne sogabyň näme etýär? Sogabyň az bolýar ýöne. Ýene bir sorag namazy tesbihiň hakynda. Namazy tesbih bar. Namazy tesbihiň hakynda Pygamber Hudaýsalam bir mübarek hedisi bar. Sogaby nagadar Arabystanda Alej diýen bir çägelik bolmaly bir çägelik. Ýaňky Masaba diýip bar-a, Gürgeniň çägesi bir. Awunjakda bir çägelik bir ýer bolmaly. Pygamber Hudaýsalamyň aýdan sözünde gelip gelipdir ki her kim şi namaz salaty tesbih, tesbih namazy okysa, şonuň günä, şoň günäleri şol Alejin manasynyň çägeligi ýalykda bolsa, Allah Taala afw etjek diýipdir diýýär. Ýöne näme ol haýsy günäniň haky sagyra günäniň hakynda. Kebire günä bolsa toba etmeli, hakgon nas bolsa bir milletiň hakyny bermeli. Ýöne bärdäki sagyra günäli bolsa şoň berekedine maaf boljak. Sogaby-da biheşet endaze kän zat ýöne. Şu ýaňky şijire alajyň çägeligi ýalak. Otam Pygamber Hudaýsalam şony tabşyrypdyr ýöne. Hokmy näme mustahap. Okysaň sogap, okymasaň-da günäsi ýok. Ýöne Pygamberimiz beter tabşyrypdyr şony. Başarsaň diýipdir, her gün oky diýipdir. Bolmasa hepdede oky diýipdir. Bolmasa aýda oky diýipdir. Bolmasa ýylda oky diýipdir. Şijire şoňa tabşyrylypdyr. Ozam Abdylla ibn Mubarek rahmetullahi aleý her günde öýlän okaýarmyş diýip. Her günde. Başga bir alym Abdylaziz bin Dawud diýýär, ol diýýär, her kim jennete gitmeklik maksady bolsa şu namazy okaýsyn diýipdir. Ozam Osman Hibri diýen, belki Osman Hiri rahmetullahi aleý ulamalaryň biri näme diýýär? Muşkilatdan hal etjek bolsaň. Kynçylyklaň bar, nikaň açylmaýar hamana. Algy-bergiň oýnanak. Ýa bergiň beribilmän ýaň. Haýsy bir muşkiliň bolsa, salaty tesbih şoňa ulakan bir açar diýipdir. Hudaý Tagalaň rahmaty bize mütewejje bolýar, namaz sebäpli. Allaň rahmaty bize garşy bolsa-da dige, galan zatlaryň hemme Hudaý Tagala näme etýär? Özi düzgünini salyp düzüp berýär ýaly. Ozam Ne form okymaly? Infiradi okymaly. Bir özüň okymaly. Jamaat dogry däl nefil namaz. Küle nefil namaz jamaat okymak dogry däl. Ine bir suratynda dogry bolýar. Hamana men Allahu ekber diýip haýsy bir nefil namazda men durupdyryn. Täheçjüt bolsun, belki guşluk namaz bolsun, ýa salat tesbih bolsun. Men özüm durupdyryn Allahu ekber diýip. Siz-de meň mimanym. Iki nefer mimamym bolsa gelip-de meň ijazymda durýar. Ýa bir nefer bolsa meň gapdaljygymda durýar. Bir nefer meň gapdalymda durupdyr, daşardan ýene biri gelipdir. Oň arkajygyny sypagyndan şeýle yza çekmeli, iki bolup yzynda durýar. Adam çagyrmaýyn. Nefil namazy üç bolup jemaat okysaň okaýamaly. Ondan aşa dege dogry däl. Çagyrmak gelsem dogry däl. Aý geleweriň bilmeýän salat tesbih okyjak, bilmeýän gadyr namaz okyjak, palan namaz okyjak. Jamaat etmeklik aslen dogry däl. Çagyrmak suratynda dogry däl. Ýaňky suratynda ýöne ittifagy bolsa üç nefere çenli şoňa gonjaýyşy bar. Osam ne forma kyn bolan nöwede iki suratynda şoňa nusga beripdirler. Her rekaatda dört zady azyndan aýtmaly. Her rek bagyşla. Şu arada şu namazyň parhy näme bir dört zady hetmin aýtmalydan. Subhanallah, welhamdülillah, we la ilaha illallah, wallahu ekber. Şuny her rekatda 75 sarap aýtmaly. Dört rekatda näçe bolýar garasaň? 300 däne bolýar. Başdaky nefil namazlardan şuň parhy şy. Azyndan az her rekatda ýedi ýerde aýtmaly ýeri bar. Subhanallah, welhamdülillah, we la ilahe illallah, wallahu ekber diýip aýtýaň. Muň yzynda we la hawle we la kuwwete illa billahil aliyyil azim diýseň-de beter gawy. 300 tarap şony aýtýaň, ýogsa-da azyndan az 300 tarap Subhanallah, welhamdülillah, we la ilahe illallah, wallahu ekber diýip aýtýaň. Her rekatda näçe aýtmaly diýdik? 75 sapar. Dört rekatda 300 sapar. O 75 tarapy näce? O-da her rekatda 7 ýerde bolýar şo. Her rekatda 7 ýerde bolýar. Awwal bir on bäşi bar, galan on, on, on tökülýär. Sübhanekeni okaýaň, Allahu ekber durduň-da, niýeti näce sadaja, ýürekden niýet edýäň, salat tesbih okajak diýip, halysan lillahi teala Allahu ekber. Ýa fakat Allahu ekber diýip durýarsyň. Ýok onda niýet kyldym okyrman dört rekat salat tesbih namazyny ýa tesbih namazyny, alym Käbä, ýüzüm kybla, gullugym Taňryga, halysan lillahi teala Allahu ekber diýip şeýleje durýarsyň otam. Sübhanekeni okaýaň, Auzubilla bismillaňy aýtýaň, Alham okaýaň, suraňy okaýaň. Indi ştada on bäş sapar Subhanallah, welhamdulillah, we la ilaha illallah, wallahu ekber diýmeli. Sanamaklyk zehniňde gyn bolýan bolsa içe barmaklaň bilen bir sapar şeýle, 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 şeýle barmajyklaň bilen sanamaly. On bäş tarap aýtdyňmy, Allahu ekber gitýäň rukuwa. Rukuda Subhan Rabbiyal Azim adyny üç tarap aýtýarsyň, osam ýene on sapar indi. Awwal başda näçe boldy? On bäş boldy. On sapar Subhanallah, welhamdulillah, we la ilaha illallah, wallahu ekber aýtýarsyň. Ýamaşan sen Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd aýtdyňmy, ýene on sapar aýtmaly. Näçe boldy şu wagt çenli? 35 boldy indi. Osam ýamaşan aýtdyňmy, Allahu ekber gitýäň seždä garşy, seždede azyndan üç sapar Subhan Rabbiyal A'la diýýäň, ýene on sapar Subhanallah, welhamdulillah, we la ilaha illallah, wallahu ekber diýýärsiň. Otam şeýle, näçe boldy, 45 boldy. Şeýle gelýärsiň indi, näme etýärsiň? Oturýarsyň, oturaňda ýene on tarap aýtýarsyň. Näçe boldy? 55 boldy. Ýene gitýärsiň seždä, seždäň tesbihine on tarap aýtýarsyň, näçe boldy? 65 boldy. Ýene-de oturýarsyň, galmadyň göňe. Näçe boldy? 75 boldy. Her rekatda 75 tarap aýtmalydan. Eger ehýanan, ýadyňdan çykýar hamana, Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýip eňläpdirsiň indi. O näne galdy-da. Şoň yzjagazynda seždede-de aýtsaň bolýa 20 dänäňi. Ýöne gawsy näme? Haýsy bir ýerinde galsyn, rükudäki galsyn, bilýäňmi, bärdäki galsyn, şol seždede aýtmak gowy diýýä. Düşündirip bilýäňmi? Haýsy bir ýerde galsyn, hamana rüküňki galapdyr-da mende. Semiallahu limen hamide diýip, Rabbena lekel hamd diýip, ony aýtmaly. 20 aýtsaň muňa-da ijaza bar. Ýöne gawsy näme? Ha seždä gidende 20 tarap aýtmaly diýýä. Hop, bu bir gürrüň. Ýene bir nokta barmy karşyda ýazmaçy hawa. Berekella, şu nokta. Ozal bula bil tamam boldy indi. 300 tarap şeýle, ony tamam edýär. Allah kabul etsin. Ýene bir tertip bar, o-da entejik parhy bar. Şu ýaňky owalky rekatda Sübhaneke, Auzubilla, Bismillah, Alham okaýaň surany. O bäş tarap aýtmalydyk-da, 25 tarap aýtýarsyň. Oha, haýsy birini aýtmaýarsyň? O ikilenji sežde egilýäň-ä. Ikilenji seždede on tarap aýtdyň. Soň ýamaşyň oturyp, on tarap aýdyp, oha göýäň galmalydyk-da. Diňe bir täze oturmaýarsyň. Başda on bäş başlasaň, ýedi tarap, şeýle dälmi? Başda 25 başlasaň, etekde näçe bolýar? Alty tarap bolýar. Şo tugra her rekatda 30 ýa-ki 75 70 däne şu form okylýar. Allah Taala kabul etsin. Bir gürrüň-de şi fezaýy mejazidäki bolýan yhtylafatlaň üstünde. Wagtyn-wagtyn görýäň-a, fezaýy mejazi bir alaň-talaňa girýär. Gürrüň tökelenak. Hü? Hasatan-da meň öz hakymda şi. Ýani şo türkmende, sährada Bir fezaýy mejazyda şuluhwazy çykaryp, şoňa kef aýdyp, gürrüň aýdyp, garşy çykylýan ahunyň biri 199 men, başga ahunlar bilen kän adamlaň işi ýok. Şu dopulşapdyrlar, agram meň üstüme. Bir gapdaldan Molla Metin, o gapdaldan Igdili ahun, o gapdaldan ol ahun Ryza Nasyry, Başga kim bar? Ha, bu gapdaldan manasyny bilmeýän ahun Kuçeki. Iňki ulakanda Gurbanpur tagsyr. Bu tarapdan neke bu wagt öz dostumyz. Şu fezaýy mejazyda şu zor gürrüň bolup durýar bilýäňmi? O da milletiňde şu bolýan gürrüňlere nigereşi, bakyşy näzire bilýäňmi? Nagat oglanlar bar. Baýat jogap berilmeli diýip durlar. E nagadarlar-da bar, nädip ýäňiz? Milleti dinden zed etdiňiz, milleti dinden bizar etdiňiz. Haçan çem şeýdip berjek? Bu bahaçylyk bilen işiňiz ýok. Ýene bir zat. Hawa, şu forum gelip algyly bolmalary bar. Ozam soňram-da bir aýtýan kepler näme? Özüňiz ahun molla bolup afu etmeli diýýäňiz. Bagyşlamaly diýýäňiz. Halka gürrüň berýäňiz. Özüňiz bagyşlamak bolsa bagyşlaň-da, millete bagyşla diýip aýtýaňyz. Haçan siz ulgy boljak diýip aýtýaňyz. Ýene bir aýdylýan gürrüň näme diýýärler bilýäňmi? Hatda meň hakymda aýtýarlar-da. Ki, seniň sen alyp barýanyň ussatdan da kabul edilen hakda diýýärler. Ne? Alyp barýan tertibiňi ussatda da kabul edilen hak diýmesi bar. Toranda ýene gürrüň Belujistanyň ulamalarynyň özi diýýär. Hawa. Hom, Horasanyň ulamalarynyň özi diýýär. Mesaili ijtimaýda kepleýärler diýýär. Siz näme gürrüň edip kepleýärsiňiz? Siz näme gürrüň etýärsiňiz? Olar näme gürrüň etýärler diýýär. Onsoň wada şuňa men bir sorag jogap beresim gelýär. Ki, awwala şuny bilmeli wada, şu mesailleri ki, fezaý mejazyda gelip molla Metindir ýaňky at tutanlam gelip mantagada şulh etýärler, fezaý mejazyda dopul-ha-dopul gyýyk-çyýyk, jogap, gürrüň ýene bir zat, şuň 199 däl, 100% men başlamak. Siz bilýärmi? Şu gürrüňleri 199 däl-hä, 100% şuň hiç haýsyny men başlamak agajan. Özleri fezaý mejazyda ejeme sögse gowumyşdy. Dädeme sögse ýene ganymat. Şu diniňe gelip sögýärler-ha. Ýa namysyňa sögse ganymatmyşdy. Dogry gelip agzyndan gelenini aýtýarlar. Hat-da Gurbanpur tagta ýaňy arda näme etdi? Näçe müň nefer adam üýşürdi. Gadyr lap nahar berdi, lap mikrofonyň üstünde sen jasus, iňlisiň jasusy ýa-ha. Ha, bärkiniň-de dä diýip aýtdy. Tekbir diýýärmi? Arany tekbir-de diýýärler. Onsoň wede dykgat et, wede şu gürrüňlerde awal başda şuny bil, wede men şu zatlar başlamak, olar eke fezaýy mejazyda şu zatlaryň hakynda gelip menden näz geliwere nädip ýaňy falan diýen ga size men haýyşym şi şolara-da bardaň aýdyň şuny. Aga sen nädip gelip ýaňy ahun ýolmaň adyny tutup. Siz başlaýaňyzda şuny. Nädip beýtýärsiňiz muny? Sen ahun tagsyr dagy guran ýaňky ol garawulyň ahunçylygynda şol üýşmeleňde lap agzyndan geleni aýtdy şo. Kim eşitjek bolsa men oňa ibereýin. Dinini pula satan ýene bir zat sen obadan kowmaly diýdi-ow gardaş. Eşitdiňizmi şo gürrüňi? Obadan kowmaly diýipdi. Onsoň şu olar eke şu mesailde menden ýa maňa meňzeşden algyly bolýarlar. Men haýyşym şu ki, şolara-da bardaň aýdyň şuny, eý nädip gelipýäňiz-eý şi. Bir ýaş oglan, ýaş ahun, ha, o-da zähmet çekip gelipýär-dä şu forum dohul-ha dohul sat, näme şoň adyny tutýaňyz? Näme falan etýäňiz diýip, şoň hetmi men aýtjak bolýanym, ynsap şuny diýýär ki, öňçä şolara aýdylmaly şu gürrüň diýýän. Hawa. Pes onda bolsa başda bolsa belli boldy, şu gürrüň başlan men-dä agajan. Özleri başlaýarlar. Şu wagta çenli bar jawabiýeler göze. Ol jawan oglan Gedem abaçy ady nämedi? Ferşat janyň jawabiýesi. Jelal Hary tagtynyň jawabiýesi. Ahun Rahmanyň jawabiýesi. Tegin ahun tagtynyň jawabiýesi. Tegin ahun tagtynyň jawabiýesi. Başga kim bar jawabiýelerden? He? Başga galdymy arada? Mustafa Inimsanyň jawabiýesi. Ha, başga-da barmy? Şu jawabiýelerde hem gözi, jawabiýe-de ady. Ýöne aga brat diýipdirler şuda. Men jogap beripdirin-da. Pes onda men başlan men dä gardaş. Özleri başlapdyrlar, özleri äkidipdirler. Hop, indi bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň. Om ýaňky aýtýan gürrüňler-dä bilýäňmi? Belüçistanyň ulamalaryň özi diýýär-dä. Belüçistanda biz okydyk. Horasandan biz habarymyz bar. Hyýal etýänler Heminturi ele gelenmika diýýärler. Şo taýy ýeknewagt bolupdyr bir hak galyp gelipdir. Goşda biz okydyk. Goşda Mowlana Abdulwahid Goşçy rahmetullahi şo özi diken adam, bonýady, muessesi şo-da. Mowlana Goşçy rahmetullahi şo zamanda gelende şu türkmeniň arasynda bedgat zatlar barmyşdyk. Fakat birje bedgat aýyrjak bolup alty aý zyndana giripdir gardaş. Oňa öýüni daşlapdyrlar, urupdyrlar, kowupdyrlar, ahyrda mejbur bolup gidipdir goşdan, ona oň hesaby juda gäne. Birje bedgat aýyrjak bolup alty aý zyndana giripdir. Ondan gitýär Jalga, ondan-da kowýarlar Hakabada, ondan gelýär bu. Mowlana Muhammet Serbaýy rahmetullahi aleý Nagadyr haý öldürjek bolupdyrlar. Lap tüýeň bilen geňäp bar ahym, şu puly urjak bolupdyrlar. Nagadyr haý öldürjek bolupdyrlar. Nagadyr şunuň ulamalary hak aýtmadan şeýim haky ýerine zyndana giripdir. Janyny beripdirler ki, şolaň arasynda şak ýörüpdir. Hemin töli gelen zady ýok onuň arasynda. Sen bu günki gün bärden oturan ýerinde şoparyň bir agzybirlik gelenmika diýýäňmi? Moly Muhammede doraşda diýýär. Men Erjebahun Hanefi tagtynda okyp ýörkäm, şonda şu tagt üç däne moly bolup geldi. On şonda şu molybileň oturanlaryň biri şondan sorady, Horasanyň ýagdaýy näporym, näce bolup başladyňyz, näme etdiňiz? Onda şu hody öz kime telefon berip bolsa men aýdaýyn. Telefon berip bolsa men bileýin. Moly Muhammet Doraşda men dostlamyň ýeri. Şu wagt öz hüjresi bar, zady bar. Onda abaýyl gelip diýýär, şi türkmen ilahyň bedgatdyr, sünnetden falan beýle şeýle. Şeýle aýdamda metjide şeýle ipdir çykarardy diýýär. Wehhabite diýip diýýär. Baý ipdir çykarypdyrlar, ystygamat edipdirler, durupdyrlar, Allatagala ýüreklerini hak oklapdyr, piruz bolupdyrlar. Emma Türkmenistanda näme ötmeýärler? Türkmenistanyň ýagdaýy şu wede, ştada iki ahundu, bärde. Ýagny, o tada-da bir gowy bir mysal urjak bolýan, mysal ýok edi. Ştada hem ony hesap et-de, üç däne käse bar. Iki däne gara käse bar. Hawa, on däne-de bar ahyn, ýüz däne-de ak käse bar. On bar ahyn, 20 däne-de bar ahyn sary käse bar. Şuň her bir zaman iki däne gara gara käse men bilen Abdylla ahun Merdani diýen. Ol ak käse näme milletiň ýanynda şy bize garşy durup berildi. O sary käsene näme? Ola-da biziň öz ugurdaş ulamalarymyz. Ki biz bilen bile okypdyrlar. Indi näme etýärler weli Türkmenistan näme ösmeýär şi? Gürrüň şuň üstüne weli biz bu tadan gygyrýas-da, heý beýtmeli-dä, heý şeýtmeli-dä, onyň dogry dä, munyň dogry dä. Häki on däne sary käse bar-a, biziň öz adamymyz-a. Ola bi ak käselere, bulara aýtmadan bäri bizi haýkyrýar. Haý beýtmeli däldir. Haý goýsana heniz. Bu wagt wagty däldir, hikmet däldir, bir zat däldir diýip, ola biz bilen tarap bolup ýörler. Millet de pikir etýär, biziň aýtýanymyzdan ýalňyşmyka? Düşündirip bilýärmi? Biziň gürrüňimiz şu bolugly. Emma olar beýtmäpdirler. Hak aýdan aýdypdyrlar. Yzynda ulama-da durupdyr, merdim-de durupdyr, hak pyryz bolupdyr. Biziňkide-ne ötmeýär, biziňki gürrüň şo ýerde. Ol şoparyň, Belüçistan hemin tory ýöne syralla gelen zady ýok. El jahiliýetu tudafiu an nefsiha diýýär. Ebul Hasan Eli Nedir rahmetullahi aleý, Jahiliýet ýene halafa Kurany sünnet özünden defa etýär. Şu defada kömekçi az bolýar. Ola biziň başymyza gygyryp başlandagy bilýäňmi? Ki girse bu gara käsäň bir iki däne gara käse bar diýipdir. Bu gara käsäň de bir şol sarlyň içine girýär. Geldi ony dogrulandy bilýäňmi? Otam Ondan soňra ýene o aýtýan gürrüňlerinde näme bilýäňmi? Siziň teň tarygaň diýýär, şu günde bir ýerden urdy-da. Hafyz seň öz ýakynjagyndan maňa aýtdy diýýär. Seň tarygaňy diýýär kabul etmeýärler diýip aýtýarlar diýýär. Belüçistan seňkini kabul edenakda diýýär. Oňa men oňa ses iberdim bilýäňmi? Şu wagtda beter biziň özümizde maňa tarap tarap bolup beren nagadar jamaat tebligy doganlar bar. Men tebligy-da ýagym owal. Men bir ýyl tebliga giden. Sen şu wagt nagadar tebligy-da bar. Hemmesi-däki. Nagadar tebligy doganlaryň ýanyna bar Amanulla diýip aýtdyň o agzyndan ot çykýandyr ýa. Näme bar? Onda näme üçin boldy o gürrüň dursun. Men fazla olara bir çekip aýtdym-da, bedgatyra goşulmaýyn diýdim, edahy gürrüň aýdym maňa olara. Fezail amallaryny kökedim özlerine. Kysmeti hadisisinden, üçlenji hadisde syrahadan ýazgyly bedgada goşulmana ijaza ýok diýip ýazypdyr. Bula hadýar her söz agaçlaram baý oklaşdyk, aýdyşdyk, diýişdik, elden geleni etdim, ahyr bir äkitdim Zahedana. Lap Zahedanyň başlygynyň ýanyna. Başlygynyň ýanyna äkitdim, Jenap Mowlana şeýle şeýtýärler diýdim men. Men ahun, molla, sala gitdim, indi maňa hak aýtdyrmajak bolýarlar. Men-de şu sala teblig edýärek bolmaly. Gawy edip gürrüň berdi, zat etdi, aýtdy. Sesi-de bar kime gerek bolsa men bereýin. Şu gün şol oglana men iberdim şony. Sesi-de bar, sap-sada aýtdy. Hafez alym adam, mufti adam. Hafez öz işi bilen bolsun, siz-de öz işiňiz bilen boluň, garşy durmaň diýdi. Hop, indi olar gulak asman ýerine, men-ä dun duran ýerimde. Meňki başarym defat etýän ahym. Düýnen günem post goýduk ahym, şeý dämi? Ola duranakla. Hom ol oglany iberemde, hä, bijirmişjow diýýär. Ýakynjaňdan aldaýarlar ýagny. Ýakynjaňdan gelip ony-muny aldaýarlar. Ýa ýaňky gürrüňde. Hop, gürrüň men tamam ki, gürrüň olar dilden tapdylar. Aga sen Ahun Merdana bilen näme muşkiliň bar? A men äsle muşkilim ýok Ahun Merdana bilen. Oň muşkili bar. Men eýşem Kamallahun. Oşa meň oňky edip ýören zatlaryma garşy dur-da. Men näme edeýin? Üç aýlap aýdyp durdy, diýip durdy, adyň tutup durdy, haýyn diýip durdy. Men a näme edeýin? Dun-da, ussatlar deň gidip dur diýdiler. Men çaşym men durýan diýdim otam. Ahyr äkitdim beýle. Sesi zebt etdik, hemme haýbatly belli boldy, aga, deliliň barmy, ýaz diýdiler. Ýaz diýdiler. Ýazybilmän dur-da. O, gije-gije okajak. Ahyry orta çykyp, sen bir zat diýmeli bolýaň-da. Siz göze, şu aýdylýan, hady berekella, şuny aýtjakdym oba. Şo sesde-de bardyr, kime gerek bolsa geler. Şo tada Abdylla ahun tagsyr, şo tada şu nehwi tebligden sorady şonda. Ussat, şu at tutýar bedgatylardan falan, hamana özi at tutman ýören ýaly. Men bir tutsam, ol onki tutýar-ow. Ha. Om sorady, näme ony tebliğ etmeli? Om ussat diýdi, her kimde mezaç bar, her kimde bir menheç bar diýen ýalak, her kim halan ýer tebliğ etsin diýdi. Om Abdullah Hun özi ussatçy at tutmany ejaza bar, at tutsun diýdi sen. Men hut ussadyň özi maňa aýdan kebi, kime gerek ses bar? Alla-ýalla bilýäňmi? Öz ýakynjak ussatlar-da kabul edenak, falan edenak diýip, men näme etsem, elhamdülillah wel minne men ulakan meşweret diýen zatlarym şola, şola bilen men meşweret Ýöne men ussatdan bir meşweretini ýene tutmadym-da, ýöne şondan kän bize zerbe degdi. O-da näme, Hafez, özüň bir hüjräň fikirinde bol diýdiler maňa. Sen bir hüjräň fikirinde bol diýdiler. Şo wagt aýtdylar-a, Meň Gurbanyň boýuna sadalaş-da, garaz şu Hudaý diýip bereniň gapdalynda gezip, men diniň ösenine hoş, özüm ösjek bolup duramok men. Men şolaň gapdalynda şol kömekçi dini ösdürjek bolduk. Bu-da haý ösende Gurban arkam boşatýarlar. Ýene ösýär, ýene arkam boşatýarlar. Ýene ösýär, ýene arkam boşatýarlar. Onda men ýene çagyrýarlar, indi maňa men hiç ýere gitmeýän men diýdim. Çagyrsaň çagyryň diýdim. Hüjräni öz adyma etmeseň kiçekýän diýdim. Näme diýip, haý ösüp barýar, elde näme? 60 nefer bolup etikaf oturdy bir arazaýyň içinde. 60 nefer bolup etikaf. Metjitde etikaf oturman Türkmenistanda nirede bilýärdiler şu zatlary? Näme diýýäň Wahapjan? Oturdyk dämi? Ozam aýtjak bolýanym, şo gürrüňlerde ýalňyş gürrüň. Onsoň soram näme diýýärler? Ahun bolsa afw edamalla diýýär. Ýapýan ýasy namazy men afw etdim. Men bäş wagt namazym-da ýaly ol eki bilmän etýärler, bilmän sögýärler, bilmän gybat etýärler, bilmän töhmet etýärler, bilmän tedbir etýärler. Ýa Alla, men tarapdan maaf, hidaýat et ýa Alla bizi diýip doga etýän. Mesaili şahsy-da men afw etýän ki, men o zatlar muşkilim ýok. Ýöne gürrüň şuňsuna göze, wagtyky gelýärler, Şindi fezaý-mezady ýaýratýarlar. Üç aý teblig etýär. Palança müň adam üýşürýär. Gazan-gazan sadaka, jasus iňlis diýip dur. Lap adyň tutýar. Kitabyň göň galdyrýar. Şu kitaby tanyýsaň sen kimdigini bilersiň diýip dur. O tarapdan garawulyň ahunçylygynda, bu tarapdan bu tada, o tarapdan bi, hain diýip dur. Kitaba hyýanat etdi diýip dur. Tährif etdi diýip dur. Külli jahana şuny ýaýradypdyr indi. Hoş sada näme etmeli indi? Men näme etmeli sada? Keplemeseň-ä millet ynanýar. Awal ady Aman mişdik ýok, amma awal ady Aman Muhammet mişdik diýýär, Muhammedini aýrypdyr diýýär pygamber ýigrenýän diýýär. Diýildi dämi? Şuňa keplemeseň-ä ynanýar diýýär. O tabi inim sary öz obaçyň taýfadaşyň bolup saňa gelip zerbe urupdy. O tarapdan o biri wehhabi diýip dur. O bir tarapdan iňlisi diýip dur. Bu tarapdan ki özüňki haine we ketap diýip dur. Tährif etdi diýip dur. Şular hakynda men keplemesem-ä millet ynanýar-da, hä aýdylýan kep çyn bolmaly diýip. Hop kepleseň-de ýaňky gürrüň-da. Ol näme etmeli ştada? Men bir maslahat beriň agaça goýaň maňa, men näme edeýin ştada heý? Men dina Çyndan men dilsuz adam. Açyk gürrüň. Men dine hem näme zähmet çekýän adam. Şo şu bütin türkmen serdar ahullaň bar palança ýyl tagsyr bolup berendir, şolaň sohanalylaryny sanaň, şu näçe ýylyň içinde men-de sohanalylarymy sanaň, haýsyň sohanany kärjek gelýär. Bar bir sanap görüň, ha men şu apparatyndakyleri sanaňda şu wagt. Näçe sene post bolupdyr şu. Men din söýen adam, dini zähmet, men türkmen ile ýüregim agyrýar dogrusy. Çyndan men ýüregim agyrýar, ýüregim agyrýar. Emma näme etmeli? Näme etmeli? Hop, keplemän dursam-a ýaňky. Kepleseň-de, bi. O meň meň maslahatym şi. Siz-de maňa maslahat beriň. Postuny etegiňi açyk goýjak aga maslahat beriň agajan. Meň maslahatym şi aga. Bütin türkmen ahulla, aga, nagt etjekmiňiz? Amanlahum bolsun, her kim bolsun. Aýtýan kepi nagt etjekmi? Men aýtýan aga, at tutmanjak nagt edeýli. At tutmaň, aga bir däne Fezaý Mezaýdy klip beýläpdir, şeýle şeýle diýýär musulman dogan. Ine Kuran, hadys, hen mezhep şeý diýýär. At tutmanjak biz nagt ediň. Wagty siz at tutmasaň bize bizar. Ýok, gerekli bolýar, şo biziň wezipämiz ha. Her ahunyň wezipesi wagtyky gomrahyna garşy çagyryp durarlar bar, hem mahulla gawde, hem mahulla birde. Dogruja gabryň başynda dilemeli diýip bar, öz ýanyndan fetwa berip durarlar bar-da. Hop sen ştada näme biziň wezipämiz da şy. Haky bilip durup haky basylýan adamyň ulamaň farzy kabul ä nefli de kabul ä diýip dur näme etmeli ştada gözläp durmaly ýok wezipe o men ýa başda at tutmanjak aýdaýdy. Ýa at tutýaňmy? At tutma bolýa. Ha ehtiram bilen at tutulda. Ha Hafyz ýolma diýsildi ahun indi gerek ýa şonuň. Ýa şu bir klipinde şeý diýipdir musulman doganlaryň özi biziň düşünjämiz şydyr ha. Ol aýtdy biz de aýdarys milletiň özi häkeder. Neýdämi? Onsoň şu taýdan özi eger at tutsalar, at tutup-da biehtirami etseler bizden gyn görmäň. At tutýarlar, biehtirami etýärler. Kör ýalak göçüp geçip gitýäň diýýäň. Gör näme Derýahun tagsyryň kliplerini. Nagadyr ihanet etýär. Sen gözüň körmi diýýär. Sen ne ähli hadys sen diýýär. Sen falan sen diýýär. Hop. Sen şuňa bir zat diýsen dost, bir zat diýmesen dost. Oňa aýtjak bolýanym haýyşym şi ki Şu mesaýylaryň hakynda ýaňky beren maslahatym. Başda-da postuň aşagyny açyk goýjak aga. Siz-de maslahat beriň. Men-ä niýetimden öz niýetimden özüm habarym bar. Men öz maksadymdan özüm habarym bar. Ha, şo Hudaý ki men şoňa sežde etýän imanym bar. Men öz niýetimden özüm habarym bar. Ha. Ve la tuzekku enfusekum. Men özüme gaw diýende. Men Hudaý Tagalaň ýanynda munafyk bolmasam men gaty hoş. Men şoňa hoş dogrusy. Hudaý sen menden razymyka, narzamyka? Meň ýüregimdäki ullakan gaýgy şo. Başga zatlar meň ýadyma düşenok eken. Hom aýtjak bolýanym maslahat ber maňa şuny näme etmeli men şundan başga ýol tapmadym. At tutmajak edep ehtiram bilen gelsinler. At tutýaňmy ehtiram bilen gel. Emma at tutup biedebi etse açyk aýdaýyn aga gapdyp çykanyň penjara bolar. Menden gyn görmäň soran. Bir jebaby ýek do se onuň biri soratda Kuran pur tagsyny haçan töken ýe men bir ýyl ýaryma barar diýdim. Açyk gürrüň bir ýyl ýaryma barar. Wagtyky otada gelýä klip goýýanla inälekem gaçyp barýa diýerle. O tarapdan-da men haý oňa neşe zanudy urup duran ýalakdyr, kilip dograp, kilipiň ewnaryny kesýärler. Men bolsam ştaýda men nämeni gözläp duraýynmy ýa? Haý hawa-da tagsyr-da bir edipdir-de, tagsyryň sylagy, hormaty hemme zat jaýynda. Emma men özümden defa etmesem ýaňky gürrüň-dä, hawa. Men şo defa edip durun, onda-da nagadar ynandyrypdyrlar. Goluň berdi ýa-da, sen şu munada şikes diýdiň diýdi. Men-de hop diýdim, sen gözlediňmi şony sen diýdim. Ony bolsam gözlän zat-da ýok. Näme gözlediň onda sen diýdim. Birje bölegi gözläp dur, hä kesen böleklerini. Şony gözlediňmi diýdim. Gurbanyň boýun, ony entek-betek ahun gyzawat edip bilenak diýdim. O gürrüňi her kimiň düşünýän gürrüňi däl-a. Ol-a agyr gürrüňdir-ow, gardaş. Bähsi taksimi towhid diýdi, şefaat indel kabr diýdi, bähsi isnady mejazi, bula her kimiň başarjak zady däl. Sözüm gysgaldyn, haýyş etýän, şuň hakynda meňa näme ediň bilýäňmi? Ýol öwrediň. Näme etmeli agajan, men-de bizar şu gürrüňlerden. Men musbet işlädim welin. Aslyn at tutmadan bizar men. Musbet. Hiç bir sagymda solmy işim ýok. Men musbet işlejek, emma wagtyňky dopul ýaly gelýäseň sag goluň bolup duran adam 22 seň duz-çöregiňi iýipdir. Meniň duz-çöregini iýipdir. Gelip, awal edda etýär, 80 derse delail kitabyny men berdim diýýär. Ha boldy berdiň ha. Men onda garşy men şoň galanyny görýän men bilýän o däl ony. Kepläm hakda şo zady, abaý bilýän. Hop indi iddia etdiň-da. Getir-de delaýyllaňy. Aý onda muwat darülifta tätil. O, ýene iki aý ýarym okajak. Millet näme aç-aç bolmaly. Soňram näme? Sadaja gürrüň-de, zum sen haýygaty alla gel. Iddia sen etdiň. Meň aslyn iddiam ýok. Şuň hakynda bar-a. Men aslyn muşkilim ýok Ahun Merdani bilen. Hiç muşkilim ýok agajan. Muşkil o tapdy-da şeý dämi? Men şeýle Kamally ahun nämi? Men şoň awwalky sohana bilen gitden gulak asyň, şu ahyrkyny-da gulak asyň. Eger arada bir zat parh eden bolsa, getir ýüzüme uragaň. Haýsy bir mesele fykhy üýtgän bolsa men soran jogaby diýip o mesele aýry gürrüň-da. Imany taýdan, ygtykady taýdan, tebessuriň mesailinde haýsy bir gürrüň men üýtgedipdirmi gel aga ahun aga kefiň iki çykyp dur diýip. Näme diýýärsiň? Onuň üçin taýdan haýyş etýän şuň hakynda maňa ýagny ýol kökediň. Menem ýagny bir agzybirligiň yzynda, men bir agzalalygyň yzynda ýöne mejbur bolýan dogrusy. Bir soragda muamele etýäli bişerti peşimany. Men sat algujy, sen-de satgujy. Maşyn aluw-berip etýäs. Om ikimiziň arasynda söz geçýär. Eger her kim mamlasyndan dänse, Şu külli mamlaň hamany näçe? 100 million. 100 millionyň ýigrim, ýüzden ýigrimsini öwürip bermeli. Men mamla etýän ýeri 100 million, 500 million. Otam arada näme söz geçýär? Bir wagt her kim dänse, şu külli puluň Bist dersedini, ýüzden ýigrimsini, ýüz milliona näçe bolýa? Ýigrim milliony. Şu bozan adam gelipdi bara hem şi aljak adam satan adama bermeli diýýär. Hamana men satypdyryn, sen algujy, men dänýän satjakýa diýen aga, onda şu ýüz millionyň ýigrim milliony şoňa bermeli etýärler. Dogrumy? Dogry däl. Bu mamla dogry däl diýen. Bu şert ýok arada. Bir suratynda men Satgujy bolup dur, o-da algujy adam. Algujy adama wagty kim mamlam men satýan, meň ýerimi öwrüp ber, men satjak ýer diýemde, bir suratynda maňa şondan pul almana ejaza bar, o-da haçy näjire, hamana, men Wahapjan bilen mamla etdim bir ýeri 500 milliona. Hop, haçan mamla etdim? Bir aý mundan owal. Mamla tamam bolupdyr. Gelip dur men Wahapjana şeýle-şeýle men öňki mamlam podamdak öňki bolsak diýen. Allaham maňa diýýär, gardaş diýýär, o-da o wagt men 500 million aldym, şu wagt bahaçylyk orta geldi, teberrum orta geldi, şu wagt dogry bir milliarda geçer diýip durdy. Men-de zerer çekýän diýende, dogry-da özde. O wagt dollar 3000 tümendi. Indi bolsa 56, 60, 48-e geldi ýaňy öwrüläp. Men-de zerer çekýän. Eger şun ýalak mamlaň arasynda teberrum gelip, şoparyň zerer gelen bolsa, onda şol mygdary almaklyga Abdulwahaba ejaza bar. Düşündirip bilmedýän zadymy? Ýok, sadaja mamla bolupdyr. Mamla bolupdy barahym bir hamana on bäş gün soňra men dänipdirin-a. Oňa men beren ber diýip aýdamda, o-da bolýa diýip-de berjek bolsa, şo tada arada bisterset, siderset, ýüzden ýigrimsini, ýüzden otuzyny awwaldan etmek dogry däl, almak hem dogry däl diýen. Düşündirip bilmedi diýen zadym. Onuň bolsa mamlada hyýary şert diýip bir zat bar-da. Men hamana şymatur. Men barahym soýupjany satjak bolýan. O men satamda näme diýen, o-da diýen, hyýar şert diýip bir zat bar. Alyjy adam soýup näme diýýär? Maňa diýýär, ejaza ber diýýär, münüp görjek, zat edip görjek diýýär. Irady bolsa öwürjek diýýär. Üç güne çenli ejaza şoňa. Üç gün ejaza gurýarlar öz aralarynda. Ejazaň bar. Irat tapsaň getirip başarýarsyň. Emma ýok, men başda mamla edemde hyýar şerti aýyrýan agajaň o-da zahyr batyn malçy. Alnyň dek alnyň dike men öwrüp aljak ýok, o-da bolýa diýip özi kabul etse, Munda muşkil ýok ýani. Ýöne bir zatda bar ýöne ştada bir ýol oýnaýarlar-da. Şo samany zahyr batyn şu diýip öz içinden men bilip duran bolsam keşiň milleňiniň tereki bar, palan muşkili bar. Ol onda dos oglan bir düýe alypdyr-da bilýäňmi? O-da täze öwrenjiräk, ýüňürräk, oňda aňyrsy gotur. Daşy zahyr batyn şu diýýän ha oňa. O-da alyp gaýypdyr görse gotur. Men bilip durup Şopar mamla etsem, şyň günäkärçilikdigine hiç gürrüň ýok. Zahyry taýdan hökm etýärler, hawa aga diýýär, mamla etdirin-da diýýär, görüp alypdyryn-da, tamam boldy diýýär. Zahyra hökm edilýär. Ýöne batyny taýdan şol adam näme? Gaty günäkär ýaly şoň hakynda. Gaty şoň hakynda habardar bolmaly. Ýene bir sorag tagutyň hakynda sorapdyrlar. Tagut diýip Ijaby näme? kabulla, ijaby kabulla mamlada görünmeýän ýerinde irat tapylsa soňra näme? Şuny ara bir gürrüň salmaly Ahun aga. Aga şeýle şeýle, hawa şu külli şu diýip aýtsa bar, oň şu tarap diýme bolýada köwede falany, menä başym çykynak maşyndan, men gitjek mekenike kökežek. Falany kökežek, irady ýok diýse aljak. Şol öwünçäginden şony aryny gürrüň etmeli. Ýogsam soram bu gürrüň tapýada. Aga Zahyr basynçy diýip dursa, sen alyp gaýtsaň soram dige oňa zat diýip bolmaýar diýen. Tagutdan sorapdyrlar. Tagut diýip näme diýerler? Kuranda kän lefzi tagut gelýär. Aýatul Kürsiniň yz ýanynda femen ýekfur bit tagut. Her kim taguta küfr etse, inkar etse diýýär-de. Yzyndaky aýatda-da gelýär, Allahu weliýullezine amanu ýuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur wellezine keferu, kafir bolanlaň awliýahumut tagut, şolaň başlyklary tagut diýýär Hudaý Tagala. Ýuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur, ýuhrijuhum minen-nur ile-zulumat, nurdan garaňkylyga garşy çykarýar diýýär. Tagut diýen lefz bar Kuranda. We abedet tagut diýýär Hudaý ýehudilere, taguta ybadat etdiler diýýär. Wellezine ijtenebut tagut olar ki tagutdan göwresini çekdiler we enabu ilallah Allah talak ýalbarýarlar diýýär-de. We lekad ba'atna fi kulli ummetin her bir ummatda Hudaý tarapy diýýär, şu forum diýýär pygamber iberdik, eni'budullah Allahny ybadat etsinler we ijtenebut tagut tagutdan göwresini çekdiler diýýär. Tagut diýip nämä diýýärler bilýäňmi? Tagut diýip her bir hokmetýän ki Haýsy bir ma'bud ki, haýsy bir dessur ki, haýsy bir düzgün ki şerigata ters bolsa, şoňa tagut diýilýär. Şony biz kabul etmelilerden, şony biz inkar etmelilermi? Hamana şu wagt ile görä bolmaly diýip biz diniň tersine, şol ile görä bolmaly ýerde-de bolýar-da dine ters-de. Ile görä bolmaly diýip diniň tersine biz eger bir zat etmek bolsak, şo il ştada tagut bolýar. Şony inkar etmeli. Halka görä bolmaly diýip, Halygyň tersine, Halygyň tersine bolmasa aýby ýok. Hamama telpek geýjekdi halka görä bolmaly diýip. Dine ters däl ýene o. Halka görä bolmaly diýip Halykyň göwnüne degseň, şerigaty terk etseň, şo halk ştada tagut bolýar ýene. Zenanaň ugruna gitseň şerigatyň tersine, şo zenanaň saňa tagut bolýar. Çe adam bolsun, çe mabut bolsun, çe bir güruh bolsun, çe bir jamaat bolsun, her kim bolsun, şerigata ters duran zatlar bize tagut bolýar. Hudaý Tagala näme diýýär bolsam? Aýatul Kürsiniň yz ýanyny oky. La ikraha fid-din, kad tebeýýener-ruşdu minel-gaý, femen ýekfur bit-taguti, her kim taguta küfr etse, taguty inkar etse, taguty kabul etmese, ýagny tagutyň hökmüni kabul etmese, we ýu'min billah, Allaha ynansa, Fekad istemseke bil urwetil wuska, gaýym tutgyn tutuldy diýýär. Öňçe Hudaý sen näme diýdi göze? Ýekfur bit tagut diýdi. Öňçe Hudaýy ters zatdan göwräňi çekmeli. Iňke bäzden biz günäkär bolýas, ýalňyşýas, nebsiň ugruna bir zat gidaýas, seždä gidip ýa ýalbar ýa Alla bagyşlawor diýip dursuň. He, bu o däl. Bu ýa hakga şu ugra gitmeklik bilýäňmi? Ha, şu ugra gitmeklik. Her kim bolsun. Parh etmeýär, şolara näme diýilýär? Tagut diýilýär. Oňam dünýäň dostlugynda-da şeýle-dä. Sen şo biri bilen dost boljak bolsaň, öňçä şu dostuň seň duşmanyňdan gewresini çekmeli. Ýogsam şo bilen dost bolup bolmaýar. Şeýle dälmi? Bir adam bilen dost boljak bolýaň, sen şu dost bolan adamyň öňçä seň duşmanyňdan gewräni çekmeli. Seň duşmanyň duşman bilmese, Seň duşmanyňa garşy durmasa, seň duşmanyň gelip öwüp dursa, seň duşmanyň gatnaşyp dursa, ebet şo dostlugy kabul etmersiň. Hudaý Tagalaň-da diýanatynda şeýle. Biz şerigata ters zatlardan gewrämizi çekmeli, inkar etmeli, aňyrda dur gardaş diýmeli. Hudaýdan göňde hiç zat ýok. Näme, gewün gören jennet görmer, men seň gewüniňi görjek bolup, şerigat meni depeläp başarjakka diýip, serahata şoňa garşy durmaly. Otam Hudaý Tagala bar-a, yzyndan şuň wada berýär, Allahu weliýullezine amenu Allah Taala şoparyň imanly adamlaryň serperesti, Ýuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur garaňkylyklardan Allah nura garşy çykarjak diýen. Hotpot Hudaý seni özi tähjüde turuzýar osaň. Seni zakyr aýlandyrýar. Öz muhabbetini ýüregiňe guýýar. Ýa Alla men seni gawarýan diýdirýär şo. Emma ýok. O tarapdan olar bilen-de aşty edipdirsiň tagutlar bilen-de. Bu gapdaldan Hudaý diýseň, Wellezine keferu, köfr edip dur-da. Ile görä bolubermelidir diýýär. Ewliýauhumut tagut. Şolaň serperestleri, başlyklary tagut diýýär. Näme etýär olar? Ýuhrijuhum minen nuri ilez-zulumat. Nurdan garaňkylyklara garşy çykarýarlar diýýär. Hut-bu-hut Hudaýtagdan daşalýaň özüň. Okaýan namazyň özi seni daşaltýar. Kem min musallin lem ýezud minallahi illa bu'da. Pygamber Mukaddes diýýär, Nagt namaz okaýanma, Hudaý ýakynlama dursun, Hudaýdan daşalýar gaýtam diýýär. Näme diýip şon Hudaýyň duşmanlary bilen dostluk edip gezip ýör. O tarapdan Allahu ekber diýýär-de. Hudaý ol okan diýýär, amalynda başga bir zat diýýär ýöne. Onsoň şo taýdan inşallah taala şol äsl diýanatda kän namaz okamakda, kän zikr etmekde, kän telawat etmekde äsl bide Hadysda gelýär, Lä ýu'delu gelýär näme? Bil wer'i şeý'en ew kema kal. Takwa bilen hiç zat deňeldilmez diýýär Pygamber Aleyhisselam. Asyl takwa, takwa diýenler näme? Kän namaz okamak däl, günäden göwräni çekmeli, günäkärlerden göwräni çekmeli, şerigata ters bolsaň göwräni çekmeli. Azajyk namaz okaýsaň, şu bäş wagt namazyň hem gaýym bolaýar. Siz bilýän aýtýan zadym. Äsl şol tutmaly. Şo bolandan soňram Hudaý Tagalaň özi seň günbe-gün ýüregiň aça-aça gitýär. Emma ýok, iki gapdal bilen oňuşyp, aý ganymat bolsa bolar diýseň, onda ösmekligimiz ýagny gaty kyn bolýar ýagny. Başda-da nagadar soraglar galdy. Bular inşallah Taala nesip etse indiki jelesä goýaýyn. Indiki jeleseki ýok da, şeýle dälmi? Allah Taala ömür berse indi geljek hepde hawa men bir gezelenje şu Töwerege Teran agaçyny zatlara gitjek bolýan. Otam indi kese jelese bolmar. Ha, sizden haýyşym şi, şu gün ýüregime çytyp size doga etdireýin diýip. Maňa doga ediň, men bir 80 daý ýaşaýyn. Allah janym sag bolsun ýöne bilýäňmi? Men ýüregimde arman şu dine zähmet çekmek, şu türkmen iliň ýamaşadan bir diýanata dolananyny göresim gelýär. Türkmen teleke millet däl-a. Türkmen gawy millet eger biz ulamalar urgy bolubilsek bilýäňmi? Men bir 80 daý ýaşaýyn, janyň sag bolsun, dim dik durşa men dine zähmet çekeýin inşallah. Maňa şu dogany ediň inşallah. Jezakumullah. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.